65. Jelese Ders-i Fıkh-ı Müyesser'den Nahmeduhu ve nusalli ala Rasulihil Kerim. Namazy okymaklyň tertibi. Dersimiz bargyl indi tarap rukuwa gitdi. Adajygy üst tarap Sübhan Rabbiyel Azim diýme bol. Ondan soram sepes serra ruku berdar. Kellen rukudan şeýle göň galdyrýan derhal ki Semiallahu limen hamideh diýersiň. Şeýle galyp gelişiňe Semiallahu limen hamideh diýip aýtýarsyň. Ondan sonra hakka dikdir ondan sonra näme diýmeli? Rabbena lekel hamd diýmeli. Kitapda gelen zat näme? Rabbena we lekel hamd diýipdir. Bu da hadisde gelen zat. Haýsyny aýtsaň aýdan bolýar. Rabbena lekel hamd da dogry, Rabbena we lekel hamd da dogry. Hop, meger enga ki muqtadi başy, derin surat bi goften Rabbena we lekel hamd iktifa kun. Yani barahim sen eger imamyň yzynda duran bolsaň, Semiallahu limen hamiden kim aýtýar? Imam aýtýar. Sen näme aýtmaly? Rabbena lekel hamda aýtmaly. Emma bir özüň bolsaň näme? Bir özüň bolsa ikisini de aýtmaly. Imam bolsaň näme? Imam bolsaň gawsy ikisini de aýtmaklyk. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamda imam Semiallahu limen hamide gaty aýtýar. Rabbena lekel hamda ýuwaşjakdan özünden aýtýar. Emma ikisini aýtmaklyk gawy. Bir özüni aýtsa-da fakat o da kifaýet etdi. Fakat imam näme diýdi? Semiallahu limen hamide diýip durýar. Adamlara ejaze berýär. Durup durandan, tap duran ýerinde Rabbena we lekel hamdi şo tada aýtmaly. Hop. Anga tekbir bigul. Şuna göre dikkat et. Semiallahu limen hamide göýän gallyň. Rabbena lekel hamdi şu dik duran ýerinde aýtmaly. Umuman ýalňyşylýar. Semiallahu limen hamide diýeni şo etegin gidýär bilýäňmi? Şi aslen tertibi dogry däl. Belki Semiallahu limen hamide dikelmeli. Rabbena lekel hamdi dik duran ýerinde aýtmaly. Ondan sonra anga tekbir buguý derhal ki bi suyu secde mirebi. Şimdi secdeye karşı barýarkaň geçenki jeletämizde geçdi. Tekbir ne kadar çekmeli? Ol bir mukdary ki hareket etýärsiň. Rukuň özüne görä, secdäň özüne görä, iki secdäň arasynda ne kadar mukdar sen hareket etýän bolsaň, şol mukdar tekbir çekýärsiň. Semiallahu limen hamideh Rabbena lekel hamd diýip dursuň indi. Allahu ekber diýip. Re hasan tökönýär, maňlaýyň ýere degende şol tökönmeli. Şo suratynda çekmeli. Tamam iki ýa sen secdäň arasynda oturýan da Allahu ekber sadaja. Ýa Allahu ekber ýene sadaja. Secde etýän, o ýa sen göňe galjak indi. Allahu ekber. Ha göňe galanda re tökönmeli. Her hareketiň özüne görä tekbiri çekmeklik gerek. Ve ebteda herde zuna zanuyetle berzemin beni hobi ýere garşy barýarsyň. Awal başdan iki diziň, eliň şeýle diziň üstünde. Iki diziň ýerde goýarsyň. Sepes herdu destedra, sepes ruýetra dermiýane herto kefe dest. Eliň nirde bolmaly? Iki kelle nirde bolmaly? Iki kelle iki eliň arasynda bolmaly. Kätler bar näme etýär? Ortaň el öwde du, kelle tek yzda du. Ýa ortaň el näme etýär? Düýp çadyna goýýar, kelleni öwde goýýar. Gawsy näme bolýar? Dikkat et. Eger şi seň diziň bolsa, bilýäňmi? Şu sen seň diziň bolsa, şu diziňden dogry bir el öwünçäk goýsaň, hemme zadyň bitýär ýani. Hem sen kelläň bar ahim, iki eliň arasyna girýär. Bu gapdaldan bir-birine ýapyşmaly da. Eliň ýere ýapyşmaly itiňki ýalyk. It oturan näme bolup oturýar? Şony ýere ýapyşmaly. Onsoň bu tak garnyň da bar, buduňa ýapyşmaly. Şularyň hemmesi näme bilen hasyl bolýar? Dyzyňdan bir el, ýarym metr öw goýaňda, eliň arasyna ne gadar açýarsyň, kelläň mukdarça. Şo suratynda kamil hemme zadyň bitýär ýani. Ve be arami babiniyet ve pişaniyet secde kon. Secdäni fakat burnuň bilen etmeli diýjek bolýar. Ýa fakat maňlaýyň bilen etmeli diýjek bolýar. Belki burnuň bilen maňlaýyň bileje degmeli. Indi bolsa ýene ştar mustahap bar. Ony edip bilseň gawy. Şi Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diýip durdun näme? Şu Allahu ekber diýip gelýärkäň, öňçe iki diziň de gelýär. Öňçe sag diziň de gelýär, soň sol diziň aý. Näme? Öňçe sag eliň, sag aýaň başla, sol aýaň. Soň öwrak eliň goýýaň, öňçe sag eliň, soňra sol eliň. Ýani bir azajyk wagtyň içinde oýnaýar, hiç kim görüp bilmeýär ony, özüň görýän-de. Her bir zatda gawy zatlary sagdan başlamaklyk gawy. Ondan soňra gaýtjak da bolanda ikisi jaň oturjak, öňçe sol elini göterýän bir lähze. Şu suratdan şuna raýat etmeklik gawy ýani. Hop, burnuň bilen maňlaýyň bilen secde etmeli. Secde diýen ýa niräň gözlemeli? Burnuň ujuny gözlemeklik gerek. Derhal iki şikemedir az duhardaran et. Ýani garnyň butdan juda bolmaly we her de bazuýa az pehluya dur gerdan idi. Ýani tamam näme? Bazuran sada külen juda bolmaly. Ýani goltuň şeýle juda bolmaly. Şularyň hemmesi näme ýeri jaýyna gelýär diýdik? Dyzyňdan bir el, ýarym metr eliň goýsaň, şularyň hemmesi hotbuga bitýär ýani. Hop. Eger çenança ezdaham nebut diýipdir ýani. Hä, bi haçan şu form bir tüýnümräge secde edip bolýar? Köpçülik bolmasa. Sen şu atamana juma barýarsyň, kümediňkä barýarsyň, namazlyklar küle boýurrak. Aýtýan jüzän secde etmekde gyýrak bolýar. Onda näme? Ýygnrak bolanda aýby ýok ýani şu suratda. Hatda eger şu kadar adam kem bolsa diýýär, ki aslen ýani secde etmäne ýer ýok. Onda näme etmeli? Bir-biriniň arkasyna secde etmeli diýipdir. Aýtnama bolýar haman, daşarda dula, birden ýagyn gelýär. Hemme adamlar tykylýar içerik. Ota ilaha jaý ýok indi. Fakat ýarym metrjik durýaň. Araň ilaha jaý, jynaza namaz ýarak. Onşa secde edende bir-biriniň arkasyna secde etmeliklige ejaza beripdirler. Ve derhal ki engoştany desta ve pahede ve suyu kıble bergerdanideyi ve der secde bugü Sübhan Rabbiyel a'la. Indi o dikkat et. Secde barýarsyň barmaklan ki hop näme kybla garşy bakmaly. Barmagyny çaşyrmaly secdede. Şeýleje tykyja goýmaly. O tarapdan aýaň da şeýleje ýene ujy degip durmaly ýere. Belki şonda basmaly ýere barmaklary egreldip gybla garşy bakdyrmaly. Düşünip bilýärmi? Secde edýärsiň, şeýleje aýaň ujy ýere degip dur. Ýerden gaza ki dogry däl namaz. Emma sen näme diýjek uç sagat degip dur. Emma ýene de barmaklary gybla garşy indi. Ne kadar başarsaň barmaklaryň gybla garşy bakdyrmaly. O bakdyrjagyň näme şu ýer bolsa barmak şeýle goýýarsyň aýagyň şeýle ýemşirmeli şola. Eýni balahym ýani sine pa Ýere degýär-de. Barmaklaň näk bolýar? Garşy bolýar? Gybla garşy bolýar. Hop. Sebes tekbir buguý. Han göräýin, hat elimden çykdy. Ve der secde buguý Subhan rabbiyal a'la. Näçe tarap aýtmaly? Hadda gal sebar. Azajyk üç tarap aýtmak bilen. Ýani üç tarapdan aýtsaň näme bolýar? Sünnet terk bolýar, şo taýdan şony raýat etmeli. Hop. Indi boldy, näme etjek bolýar bilen? Indi göwün aljak bolýar-da. Alham surasyny okydy, Semiyallany aýtdy, Rabbena lekel hamd aýtdy, gitdi, ikiden secde etdi. Indi göwün aljak bolýar, näme göwün almaly? Anga tekbir buguý, derhalike serda secde evvel berdaşdy. Meýle kelläňi galdyrýarsyň we dermiýan secde benşin we aram bigir. Hä, men ýalňyşdym bir ýerini. Heniz bir bir secde edip, indi ikilenji secde etjek bolýar. Tekbir ederken oturmaly, gawja suratynda. Ne suratynda oturmaly? Ýaňky derhal ikarda desra berduran etnadi. Elleňe näde durýar? Butlaryň üstünde durýar. Osam ýaňky aýaň näme etýärsiň? Aýaňy sol aýagyň üstünde oturýarsyň, sag aýagyň şeýle dikip, ýa-ki onda başardygyňdan barmaklaryňy gybla garşy barahim. Şu suratynda hak etmeklik gerek, bakdyrmaklyk gerek yani. Anga tekbir bu gider, her keserde secde evvel berdaşty ve dermiyandu secde benşin ve aram begin. Şurada bir nokta var o da, şol awak secdeni etdiň, ýamaşa oturýaň, şonda gawy bir oturmaly, özüň adat bermeli. Arada bir mustahap dogaly da bar. Rabbi gfirli warhamni wa'afini warfa'ni wajburni warzukni. İki secdäň arasynda okymaklyk mustahap şuny sünnet namazlaryňda, nefil namazlaryňda düşündirip bilýärmi? Oňa näme bolýar? Gawşa oturmaklyk bitýär. Ne kadar näme näme diýerler? Secdä gitýär. Allahu ekber diýär. Hen biri dikelmäkä ýa ýene Allahu ekber secdä gitýär. Allah tebarek we taala her kim öz namazynda birini dikeltmese, nazar rahmet bilen şo namazy bakmaýar diýär Hudaý Taala. Onuň şo taýdan şony zerur iki secdäň arasynda oturmaklygy öwrenmeli ýani. Şoňa habardar bolmaly. Derhal ikardu deste de berdoran rahandy sebes tekbir bugy we bardon secde kon, ýagny secde etýärsiň we der secde bolmaly, taddaga näsler aýtmaly? Üç tarap tesbih aýtmaly. Hop indi göýän galjak bolýar. Anga seret tekbir goýan secde berdar. Beraý berpakasyn bidun tekikeden ber zemin bada saýet we bidun nişesten. Göýän galmaly we çokay. Wede dikkat et. Secde gitdiň indi şu Allahu ekber diýip şu gelişiňe daňa galmaly. Oturyp ýamaşadan turmaly nädejek bolýar. Şu Hanefi mezhepde şeýle şey. Şafii mezhepde näme etýärler? Ikilen secdeden hele Allahu ekber oturýarlar. Osam goýun galýarlar. Hadisde bar zat o da ýene Imam Azam rahmetullahi aleyh şägirtleri diýipdir, o diýipdir, Pygamber Muhammed ýaşuly wagtynyňky diýipdirler. Ýaş wagtynda beýtmeli diýipdirler. Hop, wagtymyz tökendi. Inşallah taala Allah nesip etse erte agşam dersiň yzyna gider. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.